Salam hormatly watandaşlar. Bugun aýyň 12-si. Diýmek şol aýyň 10-uny öňün meniň şol YouTube kanalym ýapyldy. Indi oňa girmegen bolanak, hat ýazmagan bolanak, görmegen bolanak. Aýrypdylar diýenden. Ýöne elbetde biz otak arz edip hat ýazdyk, ugratdyk. Aýdyldy, ene bir hepden dowamyny jogaby geler diýip ol jogabym öňümizdäki hepden 3-nji, 4-nji günde şelli gelse geler, gelmese soň täze kanal açmak bilen bolar. Onun üçin bu aladalanara başga hiç bir ýagdaýym ýok, mümkinçiligim ýok. Üýtgetip durmaýl, belki açaýdylar da şo öňkü kanaly açmasalar, onu täzeden açmaly bolar watandaşlar. Bu şeýle. Öňe häzirlikçe saparagan mesela sahypasyna çykyş edip dur, günne bolmasa da günaşa size mümkin kadar bu habarları yetirip dur. Indi Türkmenistana geçsek, vatandan gelýän habarlar bir-birinden agyr, bir-birinden howatyrly, ene şolar ýaly howsalaly habarlar gelip dur. Indi koronavirus hem ýerde mewjud ýa, diňe bir welaýetde ýa diňe merkezde de, paýtagtda da. Dünkü gelip gowşan habarlara göre Nebitdagdan, Krasnovodskda ene her gün 2-3 tane adam şol koronavirusdan ýogalýar diýip habar geldi. Ene Gazanjyk şäheri men öň katlar bilen atlandyrýan täze adym men bilemagam dogrusyny aýtsam. Gazanjykda näme diýip bereket mady şoň täze. Goý bol şeýle bolsun bereket ha. Onu şo ýerde keselhana dolu emeden keselli adamdan hemmejigine de öýken kesellik goýýarlar diýen. O tomsoň jogda ıssasyna beýle kesel bolmaý hiç ýyly mümkinçiligi ýok. Näme adamlar diňe sowuk suwa düşüp ýa-da buzyň içinde ýatana öýken keseller ýa tomsoň ortasyna. Demek şol diňe koronavirus. Onun göreli häzir şol gelen komissiýa barlarynyň netijesini şu nerte aýdar diýip pikir edýärler. Şoň esasyny biz ondan şolun beren zaključeniyesine göre bizim hareket eder. Dogry aýdýarlarym şol gelen komissiýa ýalan aýdýar. Onu watandaşlar diňe wagt görkezler. Ýöne şol için näkelerden haýyş edin watanda ýygyňyza galarlardan esasy da şol şahsy gigiyenasyny berjaý etmeklik. Eller näçe köp we çalt şol sabunly gyzgyn suw bilen sabunlap ýuwsalar, şonça da şol keselden gorunmak mümkinçiligi artýar. Biraz köpçülik yerlerine barmakdan adamlar saklansın, esasen yaşı olursan adamlar öýde otursalar hasy boljak. Onun näme alamatlary bar diýär. Şo ilkinji alamatlarynyň biri indi şu ýazylyşyna göre adamyň agyna tagam ýetýär-de. Meselem duýdum beýlekin emesini tagamyny alyp bilmeýär adam. Eger şeýle bolsa onda diýmek koronavirus. Eger de bir kiçiňirээk gyzgyn bilen ýatýan bolsa olum ene koronavirus diýip aýdýarlar. Ýa-da üskürýän bolsa adam diňe bir ol öýken keselinden üsküren atda gowru üskülük diýär-de öýler şo gaqylyk gelen at diýmek gowru üskülük bolsa diýmek olum koronavirus bolup biler diýär. Ine şolar ýaly şoň simptomlary bar şu keselin seredin özüňizde ýa öz golaýlaryňyzda şolar ýaly bar bolsa onda diýmek ol adamy izolýasiýa etmek gerek, aýrmaly bir gara. Ya aýratyn otawda saklamaly. Watandan näme gelýän bir topar habara göre adamlar öz keselden doğanlaryny keselhana akıtmakdan gorkýarlar. Näme üçin? Sebäp giden marda gelen ýok. Şo keselhana akıdylýardyr, ondan gelýän adam ýok. Nirde ýaty, onu maýdanaklar, nirde saklanýar, onu maýdanaklar hosarlaryna. Näme bejergi berýär, onu hem aýdýan adam ýok. Onu soňra şol keselhana salan üçin ummaty pul tölemeli. Millette ilatda nirden pul bolsun, aýlyk ýok, güllük ýok. Şol öňkü aýlarynyň puluna adamlar alyp bilmän otylar.
bank berena. Bu hökümet gönü çapavulçuluğu geçti. Banditlerin imperiyası var, kino var dedi. Şu Türkmenistan şu banditlerin imperiyası. Teredin edilýän zady. En atasy şol ogluma gyzyma bolsun diýip daşary ýurtda okap beren çağız üçin $300 mı $500 mı salýa. Ol ýurdun içinden çıkaran aklar diýär o puly. Hökümet de özüne alyp otyr, diýmek studentlere de pul gelen ak, berilen ak aňyrdy. Bu nähil düşünmeli onu? Adamyň elinäkice pullam gaňyryp alýarlar. Aýlyga beren aklar üstesine bankomatlar boşdur. Ene bankın öňü ene saçýorly adamlardan ýa-da giýjegini. Bir adamlaryň bir türkmeniň bir sözi bar da agyň aňy bolmazdy. Şol az adamlaryň aňynyň ýoklugyndan şol kesellenen morkanaklar bular koronavirusdan beýlekiden şol gysnyşyp, dyknyşyp, uruşyp, o nowatlarda giýjegini bankyň agdyny saklap durlar diýen. Ene şu zatlary mejbur etdi hökümet. Onun boyuna alynak hemme tarap bilen döwletiň kredisi düşeni Türkmenistanyň hökümeti boyuna alynak, alasam gelenak. Bular şu mahal ýetişip bildiginden döwletiň ýerasy ýerüstü baýlygyny lükkeligine satyp otyrlar watandaşlar. Daşary ýurt firmalaryna beýlekler. Bir ýerde bir zat bar bolsa şu mal satyp çykarly. Birinden hususlaşdyrly. Öz atlaryna, öz ilen şalynyň atlaryna, dogan arnaşlarynyň atlaryna şu tohumyň şolaň üstü bilen ene daşary ýurtly firmalara satýarlar Türkmenistanyň ähli baýlygyny. Ýurdun içine gelýän valyuta ýok, şu maldyny çykarmak bilen meşgul. Elbetde bu zatlaryň öňüne bir halk bolup almaly, ýöne nädip aljak? Ýollar ýapyk, koronavirus hiç ýeri Türkmenistana hiç ýerden transport baranak ne uçup bilýär, içine ne otly bilen gelip bolýar, ne gämi bilen baryp bolýar, ne piyada. Terhet ýapyk. Ýöne olan özleri nire çykjak bolsa elbetde çykýandyr ýoluny tapyp. Emma halk üçin ýol ýapyk. Şonuň üçin daşan nakylaryň diňe edibiljek kömegi şol içinde garan watandaşlarymyzy şol jaň edip olaryň öz berja etmeligi ýene düzgünlerini aýdyp dursalar gönnelik we ikinciden şol halk açynda bolsa bir güne taýýarlanar, hemmämiz 5 welayet bir güne öz hukuklarymyz üçin ayağa galmaly, mitinge çykmaly. Şonu hem berja etmek üçin bizde edilmeli işler var, watandaşlar. Her biriňiz diýen, şonuň üçin gaýrat edin de ýurdun içinden adamlary düşündirin. Ýurdun daşynaklaryny beýrek bilen düşünüşip, şu mesele boýunça maslahatlaşmaňyz gerek, pikir alşmaňyz gerek. Watan hemmämizden orduňa bir bölük halk bu bilen meşgul beýleki bölük halkym ol diwanyň üstünde oturjak bolsa bolmaýar. Watan diýilen zat hemmämizden gerek. Şotak hemme kişiňden göbek gany dökülen. Hiç kimin artykmys otada hakym ýok, hukugum ýok, borjum ýok, hemmämiziň şu zatlarda hakymyzdan, hukugumyzdan, borjumyzdan desseň. Men şonu aýtjak boldum. Sebäp özümi düzeltmesek, ol içindäki ýesir galan halky hökümetden ol halka kömek etmek diýilen alada asla ýok, onu özüňiz görüp otyrsyň. Ene şol gysgaça aýtjak bolan zadym şulardan ibaret. Ýene de bir zat ana olgun şol video süjet goýuldy gysgaçyk 2 minutlyk. Şo lewaply aýarlaganymyzyň biri bolmaly. Ýa-da ýaş maşgaly köçäň ortasynda otyr, aglap janymdan geçdim diýip bu çağalym ekleme hiç il. Ýagdaýym ýok, urgumam çatynak, men ýerdim bu durmuşdan bu dünýäden diýip. Ene men size ýetip diýen watandaşlar kimde kim şo janany tanıyan bolsa, bilýän bolsa, adyny, familiýasyny, ya ýaşaýan ýerini gaýrat edin. Men telefonum hana WhatsApp'da bar, şo taýdan uğradym. Men bize hökmen habarlaşmak ýa şol janany ýygyna galanlara kömek etmek ýa çağalaryna kömek etmek mümkinçiligimiz bar. Gaýrat edin, şonu bize uğradym. Bolarmy? Şonu sizden haýyş edýän kim bilýän bolsa gaýrat edin watandaşlar. Ine gysgaçyk şonu aýdaýyn, men Saparaga sahypasyna 10-12 minutdan köp gürläben bilemek sebäp
men WhatsApp'ımdan 10K yüklenen o 15 minut çıkış etsem gitmeyen eken 13 minut bolsa durýa 10-11 minut bolsa saltyrak geçýär. Şoň üçin hana ýam 10 minutdan geçdi. Gysgarak habarlaşar durarsa bu. Belki bu taparagy bilen bilelikde çıkış eder akşamlyk. Şoň üçin adamlar öýüňde saglyk sag oturuň inneki gezek efire çykýança.